Salamu aleyküm ağalarımız, inlemir ve giziglemir, gizonlamız bir zada yüzlenip, hayiş edip, video düşen şu edek eşik reklam edemek. Men akavundum baniydi TikTok sahipam, prosmotor alanak şu günler, şoň üçin bana papsay edip, ýüregi basıp şu videoma komentar yazıp, bayda basıp, istrelka basıp, zınzır basıp, videolarımı repost edip, berin ullokan hayiş, diňe şu videoma etseniz, şolam TikTok sahipama kömek etdiýärdi, açılşa, ýuwaş-ýuwaş. Şoň üçin ullokan haýyş bilen ýüzlenýän eliňizden gelýänlärdi edip berin. Nesip edenden bakarar, döwüp ýene siziň hyzmatyňyzda bir komentar ýazýarlar. Ullokan haýyş ejekaka mehriba bolsa on ýazyp oturmaň, ýazsaňyz da münserlenek ýöne ýüregi o adamlar ýüzlenýän. Ullokan haýyş TikTok sahipam baniydi, eliňizden gelýänlärdi gaýgyrman ullokan haýyş bitirip berin. Nesip edenden ýene ýükleri nesip bolsa üç köşükden wat. Lamma kan nahilisa ina ýerinde görünýän görnüşler. Wapşekan ullokan haýyş ma papsasyt biro wasyp komentar ýazyp baýda wasyp istrelka wasyp şu videomy repost edip berin şuny. Hormatly müşteriler ağlamyz inlemin ullokan haýyş eliňizden gelýän zady bitirip berin. Bizlik iş hiç mesele ýok. Zaňyz sag bolsun.